لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Tapmarsın bir qawmi ki Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna imanlary bardy we kıyamet günüge imanlary bardy ki dost sunýan bolsunlar Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muhalefet etýänleri. Egerçi şol muhalif bolýanlar özleriniň atalary bolsa-da, we oglanlary bolsa-da, we doganlary bolsa-da, ya ýakyn garyndaşlary bolsa-da, Allah tebarek we taala şu form adamlaryň kalbynda imany sabit edendir. O şolara kuvvet berer, özünün inayet bilen, o özünden bolan ruh bilen. O şu tekin adamları cennete dahil eder. Ol cenneti ki onun gasırlarının ve bağlarının aşağından nehirler cari bolup akyardı. O şolar şonda hemişelik bolurlar. Allah tebarek ve taala şolardan razidir. O şolar da Hudaýdan razi bolurlar. Şolardır Hudaýyň leşkerleri. Agah bolun, tahqiq Hudaýyň leşkerleri baxtly bolup piruzdirlar. بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Hudaýa tesbih etdi. Asmanlardaky we ýerdaky zatlar. O şoldur tamamy işinde galip we hakim. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Allah tebarek ve taaladır ehli kitapni, yani Yahudiler öz yurtlarından çıkaran awvalky haşerde. Ey musulmanlar, siz Beni Nazir owalarından çıkar diýip güman etmeýärdiňiz. Oşal kafirler güman etýärdiler, özleriniň galalary şolaryny Hudaýyň azabyndan saklar diýip. Pes şolara Hudaýyň azaby şolaryň güman etmeýän tarafyndan geldi. Ve Allah tebarek ve taala şolaryň kalbyny korku saldy. Şolar öz elleri bilen öz öýlerini harap edip yıktılar. O müminlerin eli bilenine harap edildi. Pes evret alın ey akıllı adamlar. وَلَوْلَا أَنْ كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْهِمُ الْجَلَاءَ لَعَذَّبَهُمْ فِي الدُّنْيَا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ. O eger şolara yani Beni Nazir diyen kabilaga Allah tebarek ve taala vatanlarını terk etmeliyip hukmetmedik bolsa de, onna şolarga dünyada azap bererdi. O şolar üçün